punktym patsan. Üç punkt. Ýöne im. Aýka Diamond blogerimizi aýlap otyr. Sähram. Günüm günüm şol günüm Ezizim gören günüm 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 şol günüm Seni men söýen günüm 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 Şol günüm, ezizim gören günüm, Günüm, günüm şol günüm, Gaýtalansyn ýene şol günüm. Şeýleräk. Jana. Bu günki 12 sowal gepleşigimiziň myhmany Dinara Rozkulyýewa. Hoş geldiňiz Lebaba. Hoş bolduk. Toýa geldiňizmi? Hawa, toýa geldik, Bahar toý mekanyna. Tüweleme. Doganjyklarym Bahar toý mekanda otyr şu wagt. Gep gybat diýip aýdym çykaryp ähli gep gybatlaryň hakyndan çykdyňyz. Gep gybat ýüregiňize düşdümi? Näme sebäpden çykdy şol aýdym? Ol gep gybat aýdym umuman meň durmuşyma degişli däl. Üýtgeşik temada aýdym men tiktoga şeýle rolik goýdum. Meni söýüp diňleýän diňleýjilerime haýsy temada aýdym bersin diýip. Şo taý bir topar tema bardy-da, arasynda, Aý, göripler barada, gep-gybat barada diýip ýazypdyrlar. Menem, Opba diýdim. Aldym şony aýdym edip goýdum. Halkymyz gowy kabul etdi. Yzly-yzyna bäş sany. Bäş sanymy olar? Şo gep-gybatlary umuman Gep-gybat edýänler belki-de sapak alar. Halypaňyz kim? Muzykany uçilişede okamda halypalyk edip, maňa aýdym öwretdiler. Ýöne esasan uly sahnalara maňa pata beren seňem käbäň halypamyz Kümüş Hezretgulyýewa. Şo wagtam diýipdi, ýadyňa düşse sen kiçijikdiň o wagty, meniň iň ýaş şägirdim diýipdi maňa. Birinji pata alan adamym. Roza Hudaýbergenowadanam aldym pata. Ýöne iminni uly sahnalara Roza Hudaýbergenowa bilen Kümüş Hezretgulyýewa berdi maňa patany. Iki halypaňam jaýlary jennetde bolsun. Allajan. Haýsy blogerleri yzarlaýaňyz apa? Häzir diýerler tomaşaçylarymyzam jorasy diýip. Sährany Garajaýewa. Sähra Garajaýewa. Hawa. Akylym. Sähraşkam. Akylym. Sähra bar, onuň Aýka Daýmytda. Aýka Daýmyt. Ana, öz gatnaşýanlarym, onuň ýanlarynda Batyr toý hyzmatlary hem Azatuşka diýip bir iň bir şadyýan oglanymyz bardyr. Işleri ugruna bolsun Sähranyň. Dördüňize-de. I öz welaýatymyzdan Malikaşkam. Malika saňa. Gyrmyzy salam aýtdy aýal doganym. Şu gün diýdim Dinar apa bilen interwýu alýan diýsem salam aýt ullakan diýdi. Şondan sora diýdi bir hindi aýdymyny gowy görýärdiler diýdi. Agasam özem diýdi. Şo diýýän. Hany ony göreli ýadymdan çykdy. Bagyşla meni. Hawa ýo indi ýat eý ol ýaman ýat kompýuter kelle. Gyrmyzy. Gyrmyzy. Ýürejikler saňa. Üç sany aýdymçy jora. Indi siz joraňyz diýseň blogerlerden aýtdyňyzda. Indi aýdymçylardan üç sany joraňyz. Iň gowy görýänim, iň gowy görüp gatnaşýan maşgalasy bilenem. To ýest sebäbi biz bileräk çykdyk. Bileräk çykdyk. Ýöne bileräk diýende adamlarda basdaşlyk bolýar-a, biz ikimizde basdaşlyk ýok. Sebäbi biz ýürekden bir-birimizi gowy görýäs. Bildiňmi şu wagt kimligini? Dilber apam. Hawa. Dilber Rahmanowa. Men diňe Dilber bilen jaňlaşýan. A potom Firuza bar Gulamowa. Firuza Gulamowa bar. Häzir gepleşigimiziň iň gyzykly ýeri haýsyna aýlajak jaň etjek? Jaň etjek. Sähra-da, Aýka-da ikisine-de tapawudy ýok, ýöne Sähra daşary ýurtda-da şu wagt. Sähra çykyň indi ondan bir ýerden. Whatsappdanmy? Gara deňize aýlanmana gitdi. Almazmyka Instagramyny? Almaz. Häzir. Özem şu gün gidip otyrdy. Näme diýsin o? Näme? Sroçny gel diýin. Näme üçin? Ol daşary ýurtda bolsa sroçno Aşgabada gaýt ertir gel diýin. Aha, näme bar? Boldy barýan diýse boldy maňa. Alo. Sähram. Salam gülüm. Salam. Gowmy ýagdaýlaň, gowmy işleň? Hawa, ýagşy. Gowmy özüň? Hawa, Sähra bir munçuk seni bimaza-da etdim-dä. Ýok, ýok, haw gülüm, arkaýyn aýdyber. Sroçno gelmelisiň meň ýanyma. Şu wagtmy? Hawa. Şu gün meň üçin gelip bilýäňmi? Şu gün men türkde. Indi türkde bolsaňam gelmeli. Akylym wagşyma samolýodym birine beräýdim-dä sürmäne. Indi şoň üçin bar-a yzyna çagyryp alaýmasam indi samolýodymy. Alyp, meň üçin yzyna çagyryp alyp gelerdiňmi? Mesele ýok, gelerdim. Saňa döneýin. Montaž edip Gelerdim kapak koneşna. Sagja bol gülüm. Spasiba. Bar akylym. Daway. Bolýa, sag bol gülüm. Sag bol gülüm. Sag bol akylym. Nätdi? Boldumy? Azatuşka aýlaýynmy? Azatuşka? Azatuşka men şu wagt bir gepleşige geldim. Onuň dostlaryňa jaň et diýdiler. Ine-de jaň edip otyryn. Indi etir. Pul sorajak bolýamy? Pul sorasam bermezdiňmi? Aýt maňa. Mesele däl, nätme gerek aýt. Saňa döneýin, spasiba. Näçe? Aý, 2000 manat. 2000 manat? 2000 manat. Nirä ugratmaly? Elime geçirmeli. Bolýamy? Azatçykam. Azatçyka gowmy brat? Gowy, Hawa, gowulaý, menem şu Lebaply bir interwýu alyp otyr. Gowmy işleň? Üç sany tirkeşýän blogerim bar, iň ýakynym diýdi, soň bir-birden jaň etdirip otyrys-da, hany bileli zat diýip, tüweleme daş. A? Bermedigi bar, bermedigi. Ýo ýo paka normalny işleň ugruna brat. Sag bolam. Hawa öz sesiňi diňlärsiň entäk atmetik ederin goýuň. Azat Eý tuşka. pul geçirip oturma bolmasa maňa oklaý brat. Sag bol, sag bol, spasibo. Sen meň dostlugmy barlajak bolýaň öýdýän a? Azatuşka blogerem, Sähra Garajaýewa, Aýka Diamond hemmäňiziň işleriňizde üstünlik. Yzarlaýandyryn. Balet etýän tüweleme. Gelip duruň. Göbek ganym daman ýeri. Ýok ýaňy aýtdym-a üç günkidim paçan. Iň soňky soragym. Aha. Ýer ýüzünde iň rahat ýer nire? Ata Watanym Türkmenistan asuda asmanly parahat ýurdumyz. Hakyky. Allajan göz degmesin güldeý Türkmenistanymyza şeýdip diňe toý dabara bolubersin biziň aýdymçymyz Dinara Rozyklyýewada aýdymlary bilen döwrany gyzdyryp bezäp zažgat edibersin doganjyklarym indiki 12 sowalda görüşýänçäk sag boluň janyňyz sag bolsun. Sag boluň.